Rusiýanyň paýtagty Moskwada radikal milletçi topar Oscar Wilde'ın ideal äratly oýnuna garşy protest bildirip, Moskwanyň Sunot teatrynda demonstrasiýa geçirdi. Aktivistler teatrın gapysyna doňuzyň kellesini goýup, direktora oýnyň görkezilmezligi üçin çağırış etdiler. Olar Wilde'ın ýokary baha berilýän oýunlarynyň biri bolan bu oýunyň dini duýgulary kemsidýändigini aýdýarlar. Iran Irbil şäherinde Asiri we Halday jemgyýetleriniň hristiýanlary 1 aprelde başlanýan täze ýyly bellediler. Şeýle dolar tiz öz öýlerini dolanmaga ruhsat berilmegine çağırış edýän petisiýany Birleşen Milletler Uramasynyň yerli idarasyna goşurdylar. Geçen ýylyň dowamında Islam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň basyp alyşlary döwründe 10 miňlerçe Irakly hristiýanlar öz öýlerini terk etmäge mejbur bolupdylar. Emma soňky aýlarda gürrüň gidýän territoriýalaryň käbir sebitleri hökümete tarapdar güýçler tarapyndan ýygyny alyndy. Pakistanyň Demokratik Gunmataryndaky Peshawar şäherine dini topar Yemende Huti pitneçilerine garşy Saud Arabistanynyň ýolbaşçylygyna amal aşyrylýan howa darwalaryny gollap ýürüýüş geçirdi. Şeýle-de protestçiler Pakistanyň hökümetine Yemendäki guryer operasiýalaryna gatnaşmaklary üçin goşun uğratmaga çağırış etdiler. Pakistan Saud Arabistanynyň guryer güýçleri barada eden haýyşyny gödöňüne tutýandygyny aýtdy. Yemendäki howa darwalary Şaý Huti pitneçileri paýtagt Sananyň we Yemeniň käbir beýleki territoriýalarynyň kontrollugyny ele salandan soň amala aşyrylyp başlanypdy. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.